Salam Atawatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 7-nji ýanwaryna aqsanyny Türkmenistan bilen Hatay gaz ulgamyna taslamlary çantlandyrar. 100 ýyl diýip bozuldy. 15-nji gezekde saýlandy. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygynysyna täze baş tälimçi bellendi. Messi iň güýçlü turgun we futbolçy ýaly habarlar ýetirýär. Gelgindi bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Türkmenistan bilen Hatay gaz ulgamyna taslamlary çaltlandyrar. Türkmenistanyň prezidentiniň Hatay Halk Respublikasyna amala aşyran ilkinji döwlet saparynyň başyna geçirilen ýokary derejedäki duşşuklarda gaz boýunça hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aran basatlaşyldy. Bu ugurdaky taraplaryň garaýşlary iki ýurduň döwlet başlyklarynyň gol çeken birlikdäki beýannamasyna hem orun aldy. Bu beýannamada bu barada şeýle diýilýär. Taraplar Türkmenistanyň we Hataýyň arasynda gaz boýunça hyzmatdaşlygyň möhümdigini belleýärler. Toplumlaryň hyzmatdaşlygyň şu ugrunny önümçilikde turwa geçirjiler boýunça aktarmakda, sowdada, maliýeleşdirmekde we tehnik üçünçilikde degişli guralyň döredilendigini belleýärler. Türkmenistan we Hatay energetika babaty hakyky strategik hyzmatdaşlar bolup durýarlar. Özara düşünşmek, açyklyk we özara behwitlik ýörelgelerini eýerip taraplar mundan beýlekde hereket edýän şertnamalary dolu ýerine ýetirirler. Gaz hyzmatdaşlygy boýunça gepleşikler ilerlederler. Galkynyş gaz käni senagat taýdan işläp geçmeň ikinji tapgyryny. Türkmenistan Hatay gaz geçirjisiniň D şahasynyň gurulşygyny we beýleki bilelikdäki iri taslamlary amala aşyrmagy çaltlandyrarlar. Gaz senagatyna hyzmatdaşlygy işçileşdirerler. 2009-njy ýylda ulanmagy berilen Türkmenistan Hatay gaz geçirjisi arkaly Hataýa 423,12 milliard kub metr TV gaz iberildi. Şonuň 350 milliard kub metri Türkmenistanyň paýyna düşýär. Şonuň üçin Hataýyň energetika bazaryna Türkmenistanyň orny uludur. Türkmenistan we Merkezi Aziýa ýurtlaryna barýan TV gaz Xitayň 27 sewtiniň we Gongkongyň 500 million ilatyny mawy ýangıç bilen üpşin etmäge mümkinçilik berdi. 100 ýyl diýip bozuldy. 15-nji gezekde saýlandy. Şu günler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kongresiniň Wekiller Palatasynyň başlygyny saýlamak babatda geçirilen tesbirleşik dünýä medeniýetine giň orun aldy. Ýurtda 100 ýyllyk diýip bozuldy. Munun ozal Wekiller Palatasynyň başlygy birinji tapgyrda saýlanýardy. Bu gezek onu saýlamak üçin 15 tapgyr gerek boldy. 15-nji tapgyrda geçirilen tesbirleşikde ahir soňy Respublikanlar Partiýasynyň dalaşgary Kevin McCarthy Wekiller Palatasynyň başlygy wezipesine saýlandy. Onuň sesleriniň sany 216-a deň boldy. McCarthy'niň esasy beşi Demokratlar Partiýasynyň dalaşgary Hake Jeffries 210 ses aldy. Olu 6 deputat ses vermäge gatnaşmady. Bu ses verilişik Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňde barjy ähli ýaýlymlarynda göni ýaýlymdan anyp berildi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Wekiller Palatasynyň başlygynyň wezipesine möhümligi boýunça 3-nji orunda durýar. Wekiller Palatasynyň başlygy saýlanmadan işe girişmek bolmaýar. Kanun çykarjylyk işi dowam etdirilmeýär. Munun ozal 1923-nji ýylda Wekiller Palatasynyň başlygyny birinji tapgyrda saýlamak başartmandy. Şol ýyl täze mejlis başlygyny saýlamak üçin 9 tapgyr gerek bolupdy. 10-njy tapgyrda saýlanypdy. 1859-njy ýylda bolsa Kongresiň aşağı palatasynyň başlygyny saýlamak üçin 44 tapgyr gerek bolupdy. Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygynysyna täze baş tälimçi bellendi. Türkmenistanyň Futbol Federasiýasynyň idara binasyny TFF-niň ýerine ýetirji komitetynyň wekilleriniň gatnaşmagynda nowatdaky ýygynak geçirildi. Onuň dowamyny ýurdumyzyň durly ýaşdaky ýygyny toporlarynyň hemde zenaanlar ýygynyň baş tälimçileri bellenildi. Şeýlelikde Türkmenistanyň futbol boýunça milli ýygynysynyň baş tälimçisi wezipesine Mergen Orazow, Türkmenistanyň futsal ýygynysynyň baş tälimçisiniň wezipesine bolsa Ýakup Öbezow bellendiler. Mergen Orazowyň tälimçiligine ahal toporynyň 2022-nji ýylda taryhynda ilkinji gezek ýurdumyzyň futbol çempionatynyň ýeňjisi bolandygyny ýatladýar. Orazowyň geçen mövsümiň jemy boýunça iň ökde tälimçi diýilip aglan edilendigini hem bellemek gerek. Ýakup Orazowyň tälim berýän deňizçi topory bolsa geçen mövsümde ýurdumyzyň naýbaşy futsal ligasynyň ýeňjisi boldy. Mövsümiň jemy boýunça Öbezow 2020-nji ýylyň iň ökde tälimçisi diýilip saýlanyldy. Türkmenistanyň ýaşlar ýygynysynyň baş tälimçisi Ahmet Agamradow, Türkmenistanyň 20 ýaşaçany ýaşlar ýygynysynyň baş tälimçisi Said Seyidow, hemde Türkmenistanyň zenaanlar ýygynysynyň baş tälimçisi Kamil Mingazow hereket edýän şertnamalarynyň möhletlери uzawldy. Mundan başga da ýygnagyň dowamyny TFF-niň nowatdaky konferensiýasyny 2023-nji ýylyň 11-nji fevralyna geçirmek barada karara gelindi.
Messi en güýçli turgan we futbolçy. Argentinanyň milli ýygnysy bilen dünýä çempiony bolmak başaran Lionel Messi bir näçe iri halkara sport guramalary we idaralar tarapyndan ýylyň en güýçli turgan we futbolçy hökümine ikrar edildi. Halkara futbol taryhy we statistikasy federasiýasy tarapyndan Messi 2022-nji ýylyň en güýçli futbolçysy eglan edildi. Bu sanawda Messi'niň topardaş ýollaşy Kylian Mbappe 2-nji orny eýlen bolsa, Fransuz futbolçy Karim Benzema 3-nji orny, Luka Modric 4-nji orny, Erling Haaland bolsa 5-nji orny eýledi. 2020-nji we 2021-nji ýyllar bolsa Robert Lewandowski bu ada iyi bolupdy. Şolar wagtda Fransiýanyň La Equipe gazet tarapyndan Lionel Messi ýylyň turgany boldy. Bu ýerde de Mbappe 2-nji orny eýledi. Tenisçi Rafael Nadal 3-nji, velosipedçi Remco Evenepoel 4-nji we Formula 1 ýarışlarynyň turgany Max Verstappen 5-nji orny eýledi. Ine mehriban müştaklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekim Merkez Aziýa Hatay parlamentary geňeşi dörediler. Türkmenistan Hatay uluglugyny ilalaşyň üstünde işleýär. Ýolagçy otly peteklerini tezelenen mobil goşunydan satyn alyň. Aşgabatdan Saraqta we Arçmana awtobus gatnawlary ýoly goýuldy. Ýewropada 2023-nji ýylyň medeni paýtagtlary 7-nji ýanwar ýyldızlar näme diýär? Günnelik täleýname ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eniki sanlaryny görüşýänçe hoşda bolun.